واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. وسizin hatınlarınızdan haysi biri zina etse, pes şoňa özüňizden 4 adam şahit getirin. Pes eger 4 adam şahit bolsa teleki işini edenligine, pes şonu öýde ta ölýänçe saklaň, hepsedin. Ya Allah tebarek ve taala şoňa bir ýol aýlandyryp destur berýänçe saklaň. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. وسizlerden haýsy biriňiz şol teleki işini etse, maksudy henüz izdivac etmedik gyz oglan we erkek oglan şu iş etseler, pes şolarga ediyet berin, ötümlü kepleri aydın. Pes eger ikisi de tövbe edip emellerini ıslah etseler, pes olardan el çekin ediyet bermekten saklanın. Tahqiq Allah tebarek ve taala tövbe etdiýänlerin tövbesini kabul etdiýändir ve bendelerine mehrebandır. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Allah tebarek ve taala ol tor adamların tövbesini kabul eder ki olar teleke işini nadanlıktan ve aqibatyny fikretmesizlikden etipdirler. Ondan soň fawry ökünüp tövbe etýärdiler. Pes Allah tebarek ve taala şu tariqa adamların tövbesini kabul eder. Allah tebarek ve taala alim ve hakimdir. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Oltor adamların tövbesini kabul bolmaz. Olar ta ölýänçe günäleri gark bolýarlar. Wagtyki öljek bolup Izrailni görenlerini aýtýarlar, tahqiq men indi tövbe etdim diýip. Oltor adamların da tövbesi kabul däldir. Olar kafir halda dünýäden geçipdiler. Olar üçin güýçli azapny taýýarlap goýduk. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ey mu'minler! Sizin üçün halal däldir, hatırlarını zor edip maliyali miras edip almaňyz. We beren mallaryňyzyň bäzisini hatunlardan ýyzyny almak üçin olaryny baglap goýmagy. Meger bir aşkar fahişe işini etse, onda hepsedip saklamak dogrudur. O hatunlar bilen ýaxşy surat zindegi edin. Pes eger hatuny yaman görseň, istemeseňiz,
Mümkindir siz bir zady ýaman görseňiz, emma Allah tebarek we taala şol zatda köp haýry goýan bolsun.